Daşoguz maşyn bazaryndan hemmä salam dostlar janyňyz sagmy bu gün aýyň ýigrimisi iýully aýynyň ýigrimisi nesip bolsa býudjetimiz 7000 dollar bilen 15000 dollar arasy düýn aýdyşym ýaly instagramda şol arada budjet arada maşynlary görýäs haýsy maşynlary görýäs instagramda ýazyşyňyz ýaly şoňa seredip Komentarlaryňyza birme bir şolar hakda wideo çekeris dostlar. Dowam edelim. Toyota Sienna ýyly 2002 motory üçlük bahadan dostlar 8200 dollar. Gaty gowy ýagdaýda işläp durlar maşyny görýäňizmi? Salonyny görkezeýin. Ene. Gapylar. Patolok ýagdaýy. Sidenýalar mata sidenýa görýäňiz ine. Özüniň original sidenýasymy ýa-da dikilenmi? Ona toçny bilmedim. Ýöne ine şuň ýaly aşaklary görýäňiz işlerini. Ine. Gowy ýagdaýda neme edilen? Remont edilen maşyn ine. Daşky görnüşini görýäňiz. Daýkoň maşyny bu. Daýko. Daýko. Bäri ugratdyň maşynyňy, näme bu? Ýene. Sena. 8200 dollar diýýär-de. Asujit edilen gowy edip. Daýko, näme how, bäri ugratdyň maşyny. Bärde dur ablo. Ýene üçlük motor. Görýäňiz. Dostlar, podrobny gördüňiz. I eýesiniň nomerini aşakda goýup geçsek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Başga maşyna dowam edelim. Bazarda düşürýän maşynlarymyň haýsyny aljak bolsaňyz meselem diýelim özüňiz daşary ýurtda Rossiýada diýdi Türkiýede diýdi Germaniýa başga ýurtlarda bolsaňyz maşyny görüp bilmeseňiz gowy edip i men siziň üçin şo maşynyň ýanyna barýan. Bazarda görýäňiz meň wideolarymda Gördüňizmi skrinşot etýäňiz zat etýäňiz watsapdan maňa atýaňyz men ýörite siziň üçin şo maşyna gitýän i şo maşyny görýän gowy edip siziň üçin bahalatýan niresinde kemçilik bar niresinde kemçilik ýok polny atito siziň üçin görüp berýän i onuň üçin aşakda öz nomerlerimi goýjak watsap nomerimi i Türkmenistanyň nomerini goýjak iki nomerimem arkaýyn habarlaşyp bilýäňiz Siziň üçin men özüm şoň ýaly gidip barlap görüp berýän i alyp berýän siziň üçin. Ana şoň ýaly dostlar. Wideomyza dowam edelim. Toyota Camry babyçka dostlar ýyly 2000 motory 2 ikilik bahadam 7500 dollar dostlar bahasy sostoýaniýesini görýäňiz nähili ýagdaýda. I salonyna geçeliň. Salonyny görkezeýin. Bu setkadyr ha. Aýyrybam bolýandyr. Gapylar görýäňiz. Patolok ýagdaýy. Sidenýalar. Ýene torpeda ýagdaýy. Aşak ýagdaýlary görýäňiz ýene. Aha açyl. Ýene. Torpeda ýagdaýlaryny görýäňiz ýene. Näle ýagdaýda, näle seslenýär. Daşaklar. Ýene. Üst ýagdaýy, diska ýagdaýlary, pokryşka ýagdaýlary görýäňiz ýene. Babuçkany. Ýene. Arka ýagdaýyny hem görýäňiz. Nu, şu tipa şuň ýaly. Babuçka dostlar. 7500 dollar bahasy bar. Kim gyzyklanýan bolsa eýesiniň nomerini aşakda goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun dowam edelim. Toyota Dut Camry ýyly 2002 motory 2 dörtlük bahadam 8500 dollar diýýär dostlar. Dut Camryny görýäňiz daşky görnüşini. I salonynam görkezeýin gapylar. Patolok lýuk bar görýäňiz. Sidenýalar mata sidenýa. Prostoý. Avtomat korobka görýäňiz ine. Torpeda ýagdaýlaryny görýäňiz. Probegine görkezip bilemok. Klýuç ýerinde däl. Ine. Diska ýagdaýlaryny görýäňiz ine. Dut Camry. Sassenesi normalny 8500 dollar diýýär, oňşuk bar diýýär. 2 dörtlük motoryny görýäňiz ine. Motor ýagdaýy. Muňa gyzyklanýan dostlarymyz aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edelim. Lexus RX 300 dostlar, ýyly 2002, motory üçlük, bahasam 11500 dollar. Rodnoý kraska degim ýagdaýy wapşe ýok diýýär dostlar. Sostoýaniýasyny görýäňiz. RX 300 dostlar. Ine. Iç ýagdaýyny salonyny görkezeýin. Gapylar. Ine. Patolok, lýuk bar görýäňiz. Sidenýalar. Koža sidenýa. Torpeda ýagdaýlary görýäňiz ine. Iç taýda probegini hem görkezeýin. 198264 probegi bar dostlar. Yzyny öçüreýin. Aşakda ine görýäňiz aşaklaryny. I arkadan hem görkezeýin ine. Sostoýaniýasyny. Sostoýaniýasy gül ýaly görýäňiz. Üst ýagdaýy. I arkasy ne görýäňiz. Lexus RX 300. Gaty gowy maşynlaryň biri. Hä, 4 WD-dir bu. Onam aýdyp geçeýin, 4 WD. Radnoý kraska. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun, indiki maşyna dowam edelim. Toyota Camry öküz kelle, ýyly 2010, motory iki ýarymlyk, bahadam 12 müň dollar diýýär, degim ýagdaýy ýok. Özüniň radnoý kraskasy diýýär. Eýesiniň aýdany dostlar. Ona bilemok ýöne ussaňyz bilen özüňiz görersiňiz. Degimi barmy, ýokmy özüňiz görersiňiz. Eýesi wapşe degimi ýok diýýär. I salona geçeliň. X Leather salon dostlar. Ine gapylar i patolok, lýuk bar, sidenýalar, torpeda ýagdaýlary görýäňiz ine. I bärde probegini hem görkezeýin size şu taýda probegini. Nide görünýär probegi? Hä. 127611 probegi bar görýäňizmi? Aşak ýagdaýlary win kody. Görýäňiz. E arkadan hem görkezeýin ine. Ine. Görýäňiz gaty gowy ýagdaýda öküz kelle dostlar. Diska ýagdaýlary ine. Arkasyndan görkezeýin ine. XLE-dir ine. 2010-yň öküz kellesi. 12 müň dollar bahasy bar. Lýugam bar görýäňiz. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Bazar bul oňuşyk bardyr. Janyňyz sag bolsun indiki maşyna dowam edeli. Toyota Sienna ýyly 2004 motory üç üçlük bahadam 13500 dollar dostlar. Degim ýagdaýy näli brat? Hiç ýokmy degim ýagdaýy? Degim ýagdaýy ýok diýýär. Toçny bilmedim ýöne. Özüňiz görersiňiz ony. Ine, gapylar, patolok görýäňiz, lýuk bar. Sidenýalar. Ine. Bärde ine hemme zat baýna ýerinde görýäňiz. Üç taýda anahtary bar. Bärde probegi 270 135 probegi bar dostlar. Probegine gördüňiz. Aşak ýagdaýlaryny görýäňiz ine. I beýle-de pasažir tarap görýäňiz, pasažir taraplary. Torpeda ýagdaýlaryny, aşak arassalygyny görýäňiz ine. I gapylarda bärde sensor knopka bardyr ine, sensor knopkaly. Şu taýda bassak açylýandyr ba. Heh. Bassaň açylýan eken, görýäňizmi? Bu funksiýasam bar. I setkalaram aýyryp dakyp bolýandyr, görýäňiz. Ine. Arka ýagdaýyny görkezeýin, bagaž tarapyny. Bagažy şu bagažda keýp etýän men. Gaty uly aşaga gaty gowy bagažlaryň biri. Ullakan-da. Sygdyran zadyňy sygdyryp bilýäň. Gaty gowy ýagdaýda ine. Aşakda podnožkasy bar görýäňiz ine podnožkasyny. Nu gaty gowy. Ýokarda neme bar ine ekran bärde. Özüňiz görýäňiz ine. Üst tarapy. Sienna gowy dostlar. Söz ýok. Dostlar bu maşyna Sienna gyzyklanýarlar. Kän soraýaňyz Sienna diýip. I aşakda eýesiniň nomerini belläp geçjek, goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Bahasy 13500 dollar. Nu bazar bul. I bazar bolany üçin hem aşakda eýesiniň nomeri bilen jaňlaşyp, ylalaşyp sorap bilýäňiz. Oňa berýäňmi, muňa berýäňmi diýip sorap bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun, dowam edin. Toyota Camry Aziada diýilýänleri şu dostlar. Ýyly 2017, motory 2 ýarymlyk, bahasam 13500 dollar diýýär. Brat degim ýagdaýy nähili? Degim ýagdaýy ýok. Salona geçeliň. Gapylar. Patolok ýagdaýyny görýäňiz. Sidenýalar. Garaja sidenýa. Torpeda ýagdaýlary. Probeg 180 233 probegi bar dostlar. Aşaklar. Ýene. Win kody. Win kodunam görýäňiz. 2017-niň Camry'si. Aziýada Camry diýilýärler eken şu. Ene. Gapylar. Sidenýalar ene. Torpedo. Ene. Diska ýagdaýlary. Ene. S klaster. Gaty gowy ýagdaýda. Aziýada Camry. Bu Toyota gyzykýan, gyzyklanýarlar. Eýesiniň nomerini aşakda goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşarsyňyz, ylalaşarsyňyz, alarsyňyz dostlar. Janyňyz sag bolsun, indiki wideo dowam edeliň. Toyota Camry Ýewropeýki dostlar. Ýyly 2012, motory üç ýarymlyk, bahasam 12500 dollar. Degim ýagdaýy nähili brat? Degim ýagdaýy ýok. I kraskasy nähili özüniňkimi ýa geçenmi? Haýsy reňkden geçen? Mokry asfaltdan aga geçen dostlar. Başga hiç hili problemasy ýokdur. Degimi wapşe ýok. Diýsegem bolýar. Wapşe degim ýok. I salona geçeliň dostlar. Salon ýagdaýy. Gapylar. Patolok. Lýuk bar görýäňiz. Sidenýalar garaja sidenýa. Torpeda ýagdaýy. I bärde probegi. Probegi näçe brat? 180 müň probegi bar dost. I aşak ýagdaýlary win kody ýok ýöne. Geçeliň ony. Ene arkadan görkezeýin. Ene. Ýewropeýka. 2012-iň Ýewropeýkasy. Toyota Camry ine. Gaty gowy ýagdaýda. No ussaňyz bilen görüp bilýäňiz dostlar, lýugy bar, zady bar, hemme zady ýerinde Ýewropeýkanyň. I aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek dostlar, eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilersiňiz. Janyňyz sag bolsun, indiki wideo dowam edeli. Toyota Camry öküz kelle dostlar, ýyly 2011, motory 2 ýarymlyk, bahadam 11 müň dollar diýýär dostlar. Rodnoý kraska degim ýagdaýy wapşe ýok. Dostlar, bunu öküz kelle diýip oýlaýaňyzmy? Şuň ýaly seredende näli? Serediň, öküz kellä meňzeýärmi bu? Gaty gowy widli dur ablo. Gaty gowy widli. Öküz kelle dostlar, görýäňizmi? 11 müň dollar. Ýene gapylar, patolok, lýuk bar, sidenýalar. Ýene torpeda, probegi. Näçe ekan bu? Probeg, ey probeg. Probeg näçe brat? 167. 167 müň probegi bar dostlar. Win kodunam al goý goýaýyn. 2011 şonda da goýdum probegini. Ha, win koduny. Ine üst ýagdaýyny görýäňiz. Gaty gowy öküz kelle ine. Be, söz ýok. Diskalar aşaklary gowy bejerilen eken-de bu öküz kellen. Ine arkasy seýe. Gowy bejerilen maşyn. Nu bejerilenmi, öz şoň ýalymy bilmedim ýöne görýäňiz widini öküz kellen. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek dostlar özüňiz eýesi bilen jaňlaşarsyňyz ylalaşarsyňyz alarsyňyz dostlar janyňyz sag bolsun i dowam edeli. Toyota Camry babyçka biziň dilde dostlar ýyly 2000 motory üçlük bahadam 8000 dollar dostlar muň jeneweriň durşuna seret babyçka soraýarlar alyň size babyçka 8000 dollar gaty gowy ýagdaýda. I salony görkezeýin. Gapylar. Potolok. Sidenýalar. Koža sidenýa. Torpeda ýagdaýy. Probeg 440 1019 probegi bar. Uh, pomidoram bar eken ha. Iýes muny häzir. Iýes, gün iýes. Aşak ýagdaýlar. Arkasy. Ene. Torpeda ýagdaýlar. Bile pomidor ýenem göze düşýär-de bir bir tabak palow bilen goýberseň göni. Gaty gowy gitýär-de. Bu ýazda pomidor tapmak gaty kyn. Arkasy ine. Camry. Içiňiz ýansyn pomidor. Bir tabak daşuz palow bilen hez edip iýmeli ony. Ene. Camry. Babuçka soraýarlar size gelsin. Ýyly 2000 motory. Üçlük. E şu motorynam görelle üçlük üçlük diýip magtaýas muny. Motory üçlük zawodskoý motor görýäňiz mine özüniň üçlük motory. Ene babuçka. Gaty gowy ýagdaýda. Dostlar bu babuçka gaty kän adam gyzykýar bilýän. Eýesiniň nomerini aşakda goýup geçjek. Eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz dostlar. Janyňyz sag bolsun. Dowam edeliň. Lexus RX 350 ýyly 2019 motory 3 ýarymlyk bahadam 29 müň dollar diýä radnoý kraska degim ýagdaýy wapşe ýok eken. I salonyny görkezeýin dostum. Oppa. Gapy ýagdaýyny görýäňiz ine. Patolok, lýuk ba görýäňiz ine. Sidenýalar ine. Torpeda ýagdaýyny görýäňiz ine torpeda ýagdaýyny. I probegi 84005. Şoň ýaly 8405 öýtýän probegi. Probeg 80 bin. 80 müňmi? Kilometr. Ha, 80 müň. 80 müň probegi. Aşaklar görýäňiz. I şu ýerde win kodunam goýup geçeýin. Win koduny görýäňiz. Ene. Arkadan hem görkezeýin gapylar. Ene. Görýäňiz ene. Üst ýagdaýy. Ene aşaklar. Ene arkadan. Gaty gowy ýagdaýda. Gaty gowy ýagdaýda RX ine dostlar. RX 350 motoryny görýäňiz ine motor. Bu RX-e gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun indiki wideo indiki maşyna dowam edeli. Lexus RX 350 dostlar ýyly 2010 motory 3 ýarymlyk bahadam 16500 dollar. Degim ýagdaýy wapşe ýok radnoý kraskadyr dostlar. Hiç hili asujit edilip zat edip edilenokdyr. I gapy ýagdaýlary patolok lýuk bar görýäňiz sidenýalar garaja Koja salon ene. Uly monitor joystick. Ene uly monitor joystick hemme zady bar eken. Torpedalary görýäňiz aşaklary. I bärde win kodunam goýup geçeýin. Win kodunam görýäňiz özüňiz ine. Gaty gowy ýagdaýda RX. 350. Ýene. Meniň gowy görýän maşynlarymyň biri. Men göwdäme görä-de bu maşyn. Şoň üçin gowy görýän dä men bu maşyny. Ýene. 16500 dollar diýýär bahasy. Ýene. Bu RX-e gyzyklanýarlar. Eýesiniň nomerini aşakda goýup geçjek, eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun, indiki wideo dowam edelim. Toyota Highlander ýyly 2022, motory üç ýarymlyk, bahasam 26 müň dollar, radnoý kraska, degim ýagdaýy wapşe ýok diýýär. Wapşe ýok diýýär, diňe şul gapy çalşylan dostlar. Başga problemasy ýok dostlar. Hemme zady ýerinde. Maşynyň bahasy 26 müň dollar. Salona geçeliň. Gapylar. Patolok, lýuk bar görýäňiz ine. Sidenýalar, garaja sidenýalar. Torpeda ýagdaýy probeg. Bärde 43354 probegi bar. Torpedany görýäňiz. Aşak ýagdaýlary i bärde win kody. Ine. Gaty gowy ýagdaýda Highlander. Ine. Highlander soraýarlar size gelsin ine. Gaty gowy ýagdaýda. Garaja salon, ýumşajyk. Setkalaram girýär, düşýär, aýrylýar. Şoň ýaly ine. Diska ýagdaýlary, i arka bagaž taraplary görýäňiz ine. O da pultda açylýandyr. Dogrymy agam? Pultda açylýar o. Pultda açylýar. Ine. E bärde pultda ýapylýarmy ýa bärden basmaly? Pultda da ýapylýar, dogrymy? Ha, pultda da ýapylýar. Ha. Pultda otlanýaram, öçürýärem, hemme ýerini açýar, ýapýar, dogrymy? Şoň ýaly ana. Gaty gowy haýlandyr ine. Siziň üçin bahasy 26 müň dollar. Ine, 22-iň Highlandery dostlar. Highlandere gyzyklanýarlar, soraýarlar. Ine size Highlander. Eýesiniň nomerini aşakda goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz dostlar. Maşynyň sesine serediň ine. Sesini duýýaňyzmy ine? Eşitýäňizmi? Motoryň sesi. Janyňyz sag bolsun, indiki wideo dowam edeliň. Iki sany Daewoo Matiz. Ýyllary 2003, 2004. Motory nol sekizlik, nol sekizlik. I bahasy dostlar bul 2000 dollar, budam 2250 dollar dostlar. Bahalaryna degýärmi özüňiz baha beriň. Iki sany Daewoo Matiz. I mundan başgaly Salon ýagdaýyny görýäňiz, torpeda ýagdaýy, patolok, sidenýalar, mata sidenýa görýäňiz. Bu geýdirme sidenýa öýtýän bu, geýdirilen öýtýän. Aşaklarynyň arassalygyny görýäňiz ine. Nähili ýagdaýda ine. Matiz. Arkasyndan görkezeýin bir ine. Gaty normalny sostoýaniýada Matizi görýäňiz ine. Birinji Matiz. 2003 ýyly. E munda 2004 ýyly. 2004-iň 2004-iň Matizi ine gapysy. Patolok ýagdaýy, sidenýalar ine. Koža sidenýa. Mehanika. Torpeda ýagdaýlary görýäňiz, probegini. Aşaklar. Arkadan hem görkezeýin. Aşak ýagdaýlaryň arassalygyny görýäňizmi? Ine. Nu, tipa şuň ýaly ine. Arkasyny hem görkezeýin ine. Iki sany Matiz. 2000 dollar, 2250 dollar dostlar. Bahalary Motorlaryny görkezeýin. 0.8 0.8-lik motor kondisionerem işleýändir. Görýäňizmi kondisioneriň nemesi? Kondisionerem işleýändir. 0.8-lik motor. I beýlede budam 0.8-lik motor. Munam kondisioneri işleýändir. Ikisiniň hem kondisioneri işleýär. I ylalaşyk bar dogrymy? Ylalaşyk bar dostlar. Aşakda eýesiniň nomerlerini goýup geçjek, ikisiniň hem nomerini özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun. Indiki maşyna dowam edeliň. Lada 21099 dostlar, serediň. 99-yň durşuna. Nu, azajyk iş ýeri bar. Ýyly 2004-di dogrumy? Ýyly 2004, motory 1.6-lyk, bahadan 1500 dollar diýýär dostlar. Öňüne serediň ine. Bul farasynyň içindäki neme? Nu, ispareniýe berip bir zatlar e, saralypdyr. Aňyrsyna sen akdyr, beýle sarydyr. Görýäňizmi? Ledmi nämemi şoň ýaly bir zat. Ine 99. Bahasy 1500 dollar diýe gapylar. Patolog ýagdaýy. Sidenýalar. Sidenýalar. Ine. Torpeda ýagdaýy aşaklar görýäňiz. 1500 dollar. Hoppa. Nu sostoýaniýasyny gördüňiz dostlar. Diskasy viz diska. Arka vidi ýene. Bagaj ýagdaýy. Bäde boçka goýupdyrlar, ne boçka bu. Ýene ýagdaýy şuň ýaly ýene. Motoram 1.6-lyk diýdim. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Indiki maşyna dowam. Evo Matiz ýyly 2004 motory 0.8-lik bahadam 2500 dollar diýýär. Gaty arassa Matiz. Soraýarlar ine size gelsin. 2500 dollar diýýär Matiz. Gaty gowy ýagdaýda. Gapdallaryny görýäňizmi sostoýaniýasyny? Iç ýagdaýy. Torpedalar ine. Potolok ýagdaýy, sidenýalar. Ine. Mehanikadyr. Ine. Gaty gowy ýagdaýda Matiz. Nu, keýp edip sürýärler ine. Şuň ýaly edip sürýärler Matizi. Hemme zady özüniň originaly. Hemme zady özüniňki. Ýagny e, lişni bir zat goýulmadyk. Gaty gowy ýagdaýda. Meni 2500 dollar oňuşyk bar diýe. Dostlar, aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun, dowam edelim. Opel Vectra B ýyly 2001 motory 2-2-lik bahadam 4000 dollar diýe. Görýäňizmi sostoýaniýasyny, durşuny, bahasyna degýärmi, degenokmy görüň. Gaty gowy ýagdaýda dur, ýöne daşy görnüşi, içini göreliň. Gapylar. Ine. Potolok alkantara. Sidenýalar koža sidenýa. Ine muny görýäňiz torpeda ýagdaýyny. Aşaklar ine. Mehanika. Ekran ba. Zontik duda bärde. Gaty gowy Vectra bu. 4000 dollar diýen bu arzanrak ylalaşyp alsaň bu maşyny degýär. Arassa eken bu. Diskalary arka ýagdaý Vay be. Bagajy göreliň. Hu, boçkadan bar bärde. Ine. Degýär dostlar. Birazçyk arzan alybilseňiz degýär. Hmm. 2 ikilik motor diýär bu. Sport diýär. Be. Şu motoryny görüp bilemizmi? Motory 2 ikilik. Vectra bu da 2 ikilik motor görýäňizmi ine? Ne? Daýaw motor. Söz ýok. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Eýesi bilen özüňiz jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun, dowam edelim. Maşyn bazar videomuzam soňuna geldi dostlar. Görýäňiz bazaram sowdy dostlar. Hemme gidip boldy. Diňe biz galdyk. Nesip bolsa indiki bazar videolarda görüşýänçe dostlar. Like basmany, kommentariý ýazmany. Kanalymyza abuna bolmany, bärde-de Behruz gidip barýar görýäňiz. Kanalymyza abuna bolmany ýatdan çykarmaň dostlar. Näme diýýär? Bize iň uly poddeşkalaryň biri bolýar. Näme diýýär? Kommentariýalarda hökmany ýagdaýda öz pikiriňizi ýazyň. Biziň näme kemçiligimiz bar? Şo kemçiliklerimizi ýazyp geçiň. Oňa görä biz hereket etýäs dostlar. Näme diýýär? Janyňyz sag bolsun indiki wideolarda görşänçä özüňize gowy serediň. Daway dostlar.